Salam mehman dogonlar, kadardan tomoşaçylar, edidilleşler. Bugün gysgaçyk bir gutlugy, sırdaşlarymyz, yürekdeşlerimiz, hak ýoluna göreşýän, hakykat üçin göreşýän watandaşlarymyz bilen paýlaşmak istedik. Bugün hak bileleşiginiň esasy diregleriniň biri bolan tejribeli habarçy, aktivist Rozowa ýakamyzyň doglan güni. Şoň üçin Rozowa ýakamyzy şu gün ýaş toý bilen, doglan güni bilen hak bileleşiginiň adyndan tüýsürekden gutlaýan hak bileleşiginiň metbuat sekretary hökümünde şeýlede Türkmenim kanalynyň alyp barjy moderator hökümünde şu wedipen tawsyrygy maňa berdiler. Şoň üçin men köpçüligiň haýyşyny şuň ýerine ýetirýän aktivist hem habarçy Rozowa ýarym asyrlyk ömründe 2009-njy ýyldan 2019-njy ýyla senni Azatlyk radiosynyň ştatdan daşary habarçy hökümünde Türkmenistanyň içinde işledi, şeýlede Türkmenistanyň daşynda Türkiýede işledi. Türkmenistanyna ençe gerek janyna kast edilmäge finansiýalandan soň mecburi ýagdaýda onda da şo taýdaky ýaşulygymyzyň maslahaty we tawsyrygy esasynda ýurdy terk etmeli boldy, Türkiýede ýaşapdy. Aktivist hem habarçy Rozowa bilen biz mundan 10 ýyl owal tanıştık Türkiye'de. Şondan bären bilelikde eňine berip işleşip gelýär. Hakykat üçin, hak üçin. Azatlyk radiosunda bolsun, Azatlyk radiosynyň daşynda bolsun, Türkmenistanyň kronikasy neşrinde bolsun. Başga halkara guramalar bilen, halkara neşriýatlar bilen bilelikde işleşdik. Türkmenistanlaryň derdini bilelikde tegeleg stollarda näçe bir efirlerde, ýörükde, gepleşiklerde bilelikde paýlaşdyk. Şoň üçin şu günkü gün aktivist hem habarçymyz Rozowaýyň doglan gününde bütün Türkmen oňlarynyň adyndan, diňe bir Türkmenistanlaryň däl, dünýä türkmenleri gepleşiklerine de gaty goşantyň, dünýäniň durly ýerine ýaşaýan, işleýän, okaýan türkmenleriň adyndan şu günkü gün Rozowa ýakamyzyň ýaş gününi, ýaş toýuny tüýsürekden gutlaýar. Başynyň dik, janynyň sag, ähli arzularyna ýetip, erkin, garaşsyz, adalatly, hakykatyň halallygyň höküm sürýän Türkmenistan döwletinde özüniň munasyp oruny alyp erkinlige, azatlyga, eşretli durmuşa guganyp, biziň bilen bile toý saçakly gatnaşyp ýörmek nesip etsin. Ýaş günüň, ýaş toýuň gutly bolsun. Rozakka, Rozowa ömrüň uzak, görjüň gowy bolsun. Ýeneki toýlaryňy, ýaş toýlaryňy, beýleki toýlary watanymyzda erkin, adalatly, halal hem hakykat bilen ýöredilýän, halallygyň höküm sürýän Türkmenistan watanyna bilelikde toý saçakly gutnamak, toý saçakly gatnaşyp durmak nesip etsin. Ýaşyň uzun, görjüň gowy bolsun. Rozowa ýakka sag bol.